Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Sizi Türkmenistanyň içeri işler edaralarının işgärleriniň günü bilen gutlamana ursat edim. Ýygynanlar Türkmen döwletiniň başçylygyny bir şany sene bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başçylygymyzda berk jan saglyk, bagat, uzak ömür, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, ata watanymyzyň we tutuş türkmen halkynyň awadançylygynyň bähfidine alyp barýan ägirtuli, tutumly we beýik işlerine üstünlikler hemde arawaşyklar arzu etdiler. Olar mundan ýanada ata watanymyzda ak dörekden, ahlasy hemde gopaly gulluk etmek, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, mehriban halkymyzyň parahat we asudy durmuşyny üpçün etmek üçin öýleriniň ähli güýçlerini, bilimlerini we tejribesini gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Hormatly içeri işler ministrligiň ýol başçylary, sizi we siziň üstüňiz bilen ähli işgärlerinizi ýurdumyzda dawraly bellenip geçirilýän Türkmenistan içeri işler edaralarynyň işgärleriniň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Bu edaralarym işgärleri halkymyzyň asudy we awadan durmuşyny goramaga, cemiyetçilik tertibini ve kanunçuluğunu üpçün etmeye münasip goşýarlar. Men bu ulgamyň başarjak, merdana we gaýdusuz işgärleriniň ata watanymyza, mehriban halkymyza wepaly bolup, hemişe ak körekden gulluk etjekdiklerini berk ananýar. Siziň ähliňizde berk, jan saglyk, parahat we awadan durmuş halkymyzyň asudylygyny goramak, cemiyetçilik tertibini we kanunçylygy putunurmak ugrunda alyp barýan jogapkärlik işlerimize ol üstünlikleri arzu edýär. Sonra Türkmenistanyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedow garaşdy döwletleriň arkalaşygyny ýerine ýetirje komisiýasynyň başlygy, ýerine ýetirje sekretary Sergey Lebedeva kabul etdi. Ol garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşmak üçin Türkmen paýtagtyna geldi. Duşun başına hormatly prezidentimiz we mehman garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisiniň gün tertibiniň esasy meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Arkalaşygyň geňeşligine hyzmatdaşyň esasy gurulary boýunça pikir alşmagyň çäklerini, süwda ykdysady ulgamy, täze maglumat beriş tehnologiýalary ösdürmek ogry, owa senagat toplamy, däwe ulan medeni humanitar gatnaşyklar giňeltmek we beýlekler ileri türýän ugurlaryň hataryna görkezildi. Şeýle hem Türkmenistanyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedow garaşdy döwletleriň arkalaşygyna agda ýurtlaryň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşmak üçin Türkmen paýtagtyna gelen Gargadastan Respublikasynyň premier ministri Ömürbek Babanowa kabul etdi. Ömürbek Babanow hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambaýewden gutulak sözlerini we gowy arzularyny ýetirdi. Benet mertebeli mehman arkalaşygyň agdalary bolan döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygyň mühim meselelerini Aşgabatda ara alyp maslahatlaşmaga döredilmegi mümkinçiligi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Kırgızstan Respublikasynyň prezidentine we ähli dogonlyk Kırgız halkyna üstünlik we awadançylyk barada garduglaryny aýtdy. Sonra Türkmenistanyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Täjikistan Respublikasynyň premier ministri Akil Akilowa kabul etdi. Ol garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşmak üçin Aşgabatda geldi. Türkmenistan Täjikistan Respublikasy bilen hemme taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmäge we berkitmäge uly ähmiýet berýär. Biz türkmen we täjik halklarynyň ýöňden gelýän dostlyk, hoşnýetli goňşulyk we özara gyzyklanmalaryna, halkara işlerine paragatçylyk duýjuluk we insanperwerlik görülgelerini özara agrarlydygyna dayanýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Netijeli geçen duşun başında milli liderimiz we dostlukly ýurdun hökümetiniň başçylaryny iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy uzalylan halkara guramalaryň we sewitlen dizimleriň çäklerini üstünlikli ösýän türkmen täjik hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini köp görnüşli netijeli gatnaşyklar ýoly goýmakda Türkmenistanyň başlangyçlaryna ýokary baha bermek bilen mehman täjik tarapynyň türkmen lideriniň tutuş sebäbi üçin aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolan energetika howpsuzlygyny üpçün etmek, ekologiýa, ulug ulgamly ösdürmek babatda ýöňe sürýän başlangyçlaryny hemme taraplaryň gollaýanyny aýtdy.